Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugün 6 mart 2023-nji ýyl. Mundan ilaýyk bir aý bar, ýagny 6 fevralda Türkiýe Respublikasyny gaty uly tebii betbaçylyk ýa-da helakçylyk bolup geçdi. Berilýän resmi maglumatlara görä 50 000 goly adam şol ýer titremede wepat boldy, milyonlarça adam ine öýsüde uzarsız galdy. Wepat bolanlaryň jaý jennetden bolsun, ýerine galylary öwü. Jan saglyk dileg edýär öwü. Başga biziň ştaýda diýiljek, ediljek işimiz ýok. Öwü bir tebigatyň kanuny boýunça bolýan zatlar bir emeli zatlar. Şoň üçin bir wagtyl dünýäň her künjünde de gaýtalyp duran şolar ýaly hadiseler bar. Indi men şuň hepden birinji güni bolamsam, ýa-da şol Türkmenistanyň ýaňdaşyny hepden wakalaryny sin bermekçidim de bolup geçýän zatlary. Ýöne şolar ýaly bir belli gün bir aý bolamsam, şoň üçin şuňky söhbetdeşligimizi şolny Türkiýedäki bolup geçen ýer titreme we onuň netijeleri bilen baglanşykly işler barada siz bilen bir maslahatlaşmakçy, söhbet etmekçi bolýan. Indi näme bolup geçeni, nämeleriň barlygyny öwgüni biziň ýurtdaşlarymyzyň köpesi bilýär, sebäp şol Türkiýanyň içinde ýaşap otyr. Biziň 60 göterme goly ýylatymyz ýa halkymyz. Indi o taýda ol tragediýany düşündirmek, beýan etmek üçin maňa şu wagtda oturan ýerimden ýaruşçylygy ýok, siz özüňiz gözüňiz bilen gördüňiz, gulagyňyz bilen eşitdiňiz. Häzirim duýup otursaňyz näme bolýany ýa nämeleriň bolup geçýäni. Ýöne bir umumy bir kartinany ýa umumy bir görnüşi aýtmak, ýa şolary bir umumlaşdyryp tragediýanyň düýbünde näme ýatyr, gelecekde näme boljak şu zatlary şuň analiz bermemiz zarur diýip hasap edýän. Indi ýer titremäň özü barada aýdylsa, bir gün öňünden, kun öňünden belli bolýan çäre däl, bir ýagdaý däl, mümkin bilinip bolsa bir kommunut öň ýanyndan duýup bilinýär da şu ýeriň şu titrejegini ýa sarsjagyny ýa şolar ýaly bir helakçylygyň boljagyny öňünden aýdyp bolmaýar. Ýöne şonda da näme üçin şunça adam wepat boldy diýen soru Türk halky özüne berýär ýa hökümetine berýär. Näme üçin şu ýer titremede şunça pida boldy, şunça adam dünýäden täzeledi. Oňam jogabyny hökümet gönü boyun alynak, gönü gytaklaýynan boyun alýar. Olar nämede? Şu gurulan jaýlar bar, şu gurulan jaýlaryň hili gaty pes. Şonuň üçin olar edilýäne palçykdan ýasalan jaýlaryny beýik binalar ýumrulyp görän videolarda ana süjetlerini görüp bilersiňiz. Ondan şu jaýlar ýykylany tozan bolup durdy. O betonu berk bolan jaýlarda tozan çykmaýardy, diňe beton çarşap ýa basylyp ýatdy, abataýda edilýän. Diňe şol tozanly palçyk partladylan ýaly ýagdaýda jaýlar ýumrulýardy. Diýmek bärde şol Türkiýe döwletiniň öz içinde de ýanky gurulşykçylar, jaý gurucular diýmek şol para peşleşiň üstü bilen özlerini gerek gurulşyk gemelerini alýarlar, proýektini oňa da harj etmeli, semendinem harj etmeli, materiallaryny ýanky dürli demir enjamlaryny degerli derejede guýulmansan, salynmansan, goýulmansan, şu ýagda emele geldi. Indi men pikir edýän, eger Türkiýanyň öz üçin, öz döwletini, Türk milletinden bolan gurulşykçylar şular ýaly terze menden gidinçe saňa barynça diýip gurýan bolsalar, ertesi gün alad etme. Bularyň Türkmenistanyna has taky Aşgabatda guran binalary nä derejedeki diýen soru bardy. O taýda hiç asla kontrol ýok.
Täp bizim şol halkymyzyň depesine galga oturan jenayetkar, terrorist topar, olara diňe pul bolsa bolýa galyn zady bilen işi ýok. Şo pul ogurlamagyň, ýani pul diýen şol döwletiň gaznasyny ogurlamagyň iň oňaýlysy, iň amatlysy şol gurulşy, jaý gurulşy bolsun, köş gurulşy bolsun, ýani mihmanhana gurulşy bolsun. Ini şu gurulşyklarda bahasy 5 milyon bolsa onu 25 edip ýazýarlar. Galan 20 senem jübüsini urýarlar. Ini aňarkalar. Bäbärkiler hem şu gurulşyk baralaryň aglyny bir zatda iýilişýär, bolu şo bilenem ini gurduk hasap edilýär. Bir şular ýaly gurulşyk biznesini goşadyrmak üçin ýoly goýan Sapar Murat Niyaz. Ýadyňyzda bolsa, şu 90-njy ýylyň ortasyndan başlap 95-nji ýylyň ta ölýänçe her ýyl bir ýerden, iki ýerde, üç ýerde şol ýanky ýetiş bildiginden mihmanhanalary gurardy. Beýikden beýigini, gymmadyndan gymmadyny. Ya kärhanalar. Şolun hemmesi ogurluk, pul ogurlamak üçin, gaznadaky pul ogurlamak üçin edilen ya işler çekilen proyektli ya gurulan binalar. Sebäp Türkmenistany barıp gelýän turistler ýok. Döwlet ýapykdyr. 90-njy ýyldan bäri döwlet şu näçeli ýapyk. Bu gurulýan mihmanhanalary iýdilmedik gowy. Bir gurulýan kärhanalar han bilen önümi. Hani bu mihmanhanalar näme netije berdi? Hiç zat ýok watandaşlar. Bir diňe ogurlyk üçin edilen zat. Şol sanyna ine şol Aşgabatda jaýthalylar o ýemedi ýa elitka diýe. Näme elitka? Ol magilka orsudan aýtsa. Gabrysan. Olum näçe bal ýer titremäçi dajagyny ine wagt görkedir. Ine şonda bellisi bar. Ýöne ştadan eýam görnüp duran zat bar. Eger Türkiýede şular ýaly kemçilik edip gurulýan bolsa öz watanyny, ola näme üçin Türkmenistanyny emma şu seýsmiki kada kanunyna laýyklykda bolar jaý gurmaly. Ortada diňe ogurlyk pul bar. Diňe şondan oguralanyp, alga arlyk, ýani artygyň garmanyna dönerdiler döwletiň gaznasyny Türkmenistan. Ine şon üçin hem şol galgap duran binalar hiç birsem durmaýar ýer titrenni. Olam görnüp duranda. Enne ýene de şu Türkiýe gaýdyp gelse, şol aýtdy da öňkü alimler bar şol. Hatda şol Türkiýede boljak ýer titremänem öňünden aýdyp durýar. Şolar ýaly zada garaşylýar bolup biler. Şu bir aýyň dowamyny, bir hepden dowamyny dip prognoz beripdirler. Şoňa da gulak asan adam bolmandy. Şu ýer titremeden soňra şol alim çykyş edip, iki alim diýerdi. Bir çykyş edip aýdypdyr. Ýene de şu golay wagtda, ýakyn wagtda Türkiýe şu İstanbul şäherine de uly ýer titreme garaşy bermeli. Türkiýede de 15 şol da pesinden 15 milyon adam ýaşaýar diýerler de ýanky İstanbulda. Olam şaklamasyna görä Türkiýede İstanbulda ýer titrese pesinden 800 000 adam wepat bolmaly. Pikir edip görün. 800 000. Eger ol 15 milyon bolan halatynda şo ýyla. Emma daşyndan gelen hasapsy ýaşap oturan adamlaryň sany ýene de 4-5 milyon bar diýip aýdýarlar. Sebäp Türkiýede pasportny sistema şol dogry düzü, ýani propiska ýöredilmänse, olam bellidir. Ýani şuň kun hökümet aýdy 50 000 adam wepat boldy diýip. Faktyski 100 000 diýip aýdyp oturarlarym bar. Ýa ikisi köpçe 50 000 dönüp emma diskussiýa ýöredip berilýär bar Türkiýe öz üçin. Kim olur sanatda, kim olur bilýär ýa gördü. Entägem toprağına şanly galalar bar bolmaçymy. Enne şol İstanbul'da şu habardan soň İstanbul şäherinden türkler göçüp başlady. Daşta görege nirde şol ýanky ýer titreme howpy azyrak bolan ýerleri ýa bir kiçi etažly jaýlary ýa bir etažly jaýlary, villalary nirde bir gowy ýer tapsalar, ene İstanbuldan halk göç edip başlady başga ýerlere. Emma bizde bolsa Aşgabatda hem näçe gaýtdyk jibrenip, men aýtdym, kemin aýtdy, tapraga aýtdy, bilelikde aýtdyk, yekelikde aýtdyk. Kartany getirip görkezdik, seýtmişkin. Ene Türkiýedäki gurulan jaýlaryň hilini görkezdik. Görüp oturdyňyz özüňiz. Ene şu ýagdaýda da şol Aşgabatyň şol ýa goşadyrnak üçin elit galaryny ýapyşyp oturan milleti men hayran. Dogry maýdy.
gaty geň almaklyk bilen kabul edýär. Şu halkyň sarsmany oturana şu taýdy. Şu taýdy bir geň alýan zadym barda, inni bolýa çağalara bilen akdy ýerler şu zatlaryň boljagyny geljegini, ýöne en atalary bar. Şolar jogapkar. Şu çağalar üçin ýer titrese orduňa ulular ölüp kiçiler galmaly kanun ýok. Şonuň üçin häzirin bir pilli, ýene bir gezek gaýtalap aýdýan. Aşgabatda gelecek ýok. Şol jaýlaryň içinde ýaşarlyk şert ýok. Çala yer titrese hemme zat yer bilen ýoksan boljak. Özüňize haýpyňyz gelmese de çağıraňyza haýpyňyz gelsin, ýurtdaşlar, watandaşlar. Oturup oýlanýan diýen beýle de bir gelensiz bir cehennemsil halk bolar eken oldy. Inni hana Tajikistan'ı 7'de 2 bal hana yer titredi. O taýda titredi, bu taýda şu daş töwrew Türkmenistan şumal gurş bolupdyr. Erte bugün bizde titreden ahil bar. Ýeki halas ediş topar barmy? Ya da şol ýurtlardan inni gelip Türkmeni halas etjek döwletli tapylarmy? Tapylmaz. Näme üçin? Iki sebäbi bar. Birinciden Türkiýede yer titrendi. Badawat duran güni ya bolan güni, ýüz beren güni hatysan betbaçylyk aşabat kömegi bardymy? Ýok. İkinciden Ýewropa döwletleri gelermi Türkmenistana kömegi? Ýene de ýok. Näme üçin? Onu görüp bilip oturýarlar. Amerikadan başlata Ýewropa her bir döwletine çeldi. Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasyndan gyl geçenek. İkisi dogan okaşan ýal oga Putin kakasy bilen meni Gurbanuly ogly oňa aktyr. Şowalýady. Ine ondan şu zatlary görüp Türkmenistanyň Orsiýada kömek eden oturany görüp, oşo Ukraina urşuny urşu bilen baglanşykly. Haýsy döwlet gelip bize kömek eder? Ýok. Garaşyp oturma. Şonuň üçin şu meselede biz bilmeli zadymy ýerde geçdi. Buň bolmasa erte bolmasa büýürgün şu aşgabatda yer titrejek. Titrese de şol 48-nji ýyllakyar birje gezek 10 sekundlyk yer titrese bollugy oturdy. Aşgabatda awat galjak zaý ýok. Onu men size aýdýan. Sebäp guruluşyň hiline bagly. Şoňa seredip şondan netije çykaryp aýdýan. Men aglyma geleni aýdamak. Ýurtdaşlar, dogry düşünjek bolun. Şo şäheriň içinde menim tanışlarym, bilişlerim, gullukdaşlarym, daşgyrda garyndaşlarym ýaşaýan bolmagy mümkin. Halkymyz ýaşaýar şo taýda. Hökümet bolan bilen goý aklysyň bir günne basaýsyn şol jaýlar üstü depesinden. Ýeke saçymyň depesaçym gymylajak gäl şol barady. Ýöne şol haram hor hökümete hyzmat edýän zähmetkeş halk bar. Ola 1% şäheriň içinde aqalyny halka. Men şolaň haladasy diýip aýdýan. Şu yer titremeden aga bolun, mümkin kadar göçün, kaçın şu taýdan, çykyn aşgabatyň içinden. Ol hökümete garşy men sesimem çykarjakkan. O ben nesini edip bilmedin, onu Allah edipdir diýip kabul edäjek. Sebäp halkyň öz gaýraty çatmasa, şo haram hor hökümeti ýok etmek. Diýmek onu ýokarky güýçler şunu öýde diýet. Şoňa da ýetip gelýär. Inni şol ýanky bir betbaçylyk Türkiýede gören hadise ýene de bir zady ýüze çykardy. Birjin ýanky şu taýda ýüze çykan bir insan perwerlik ýagdaý, olam ýene de şo bizim türkmen halkymyz bilen baglanşykly boljak. Şu hadisede halkymyzyň şular ýaly ýerde durumsuzlygyny beýrek kimen bolany kömek etjekdigini açyk aýdym görkezdi. Türkmen jebisleşip bilýär, kyn ýagdaýda, agyr ýagdaýda, goňşusyna da eldup bilýär, beýlekisine de. Ene şonu açyp görkezdi. Türkiýede bolan şu tragediýa. Türkmenler yerli yerden getirip pawa ilkinji nowatda şol ýanky Sehradi birgiz orta çykdy. Şoňa ertip berdiler, elden gelen kömegini. Beýlekide de şu afat diýip ýanky Türkiýanyň öz ýeme firmalary bar, ýöreti gullugy bar, şol pul ýognaýan kömek beýleki berleýän guramalaryň adamdan hereket edýän. Ene şu taby uratdylar. Şol sany bir topar adam özümen bilýän kimlerdigini. Ýöne şol görýärmi
bir çelek bal gözüňüne getirin. Şu bir çelek gidip ýatan çelek bal, şoň içine bir çemse zäher oklandy. Şu meselede, insan perwerlik meselesinde, kömek meselesinde. Önämi? Ýene de şol sahragyda dolanyp gelmeli bolýar. Ol özü haýyş edipdi. Ay bäşün onun dogully haýyş etdi. Zatdy men soň näme gurrun etseňiz ýedi beriň diýip. Bäş onundan bir ay boldy şu. Ene şoň üçin şol gurruňa dolanyp gelmeli bolýar. Men aýdyp biljekkäl şogy ýörüýti şol hökümetiň adamyndan goýulan adam diýip. Men elimde fakt ýok onu diýmeli. Ýöne men görýän zadym şol orta çykdy. Şo gün ya ertesi günü özü şol bilemek şo dükany özüniňki bolmalar bilen şo taýda ýygnap başladylar. Şol taýda şol kömegi pul getirip bererler, arasynda şol pullar şol öz dükanlaryna haritdanyp satypdyrlar da ýa satyn alypdyrlar. Olam bolup biler. Täp o harit o magazynda da dur, bu magazynda da dur. Haýsy ardarrak berse şonu almaly bolsa, belki özleri berendirler ardarrak nyrkdan. Öz haritlaryny satandyrlar. Olam bolup biler. Men onu kabul edýän. Bek goý şey diýip aýdaýly. Ýöne olgy başda 1-2 güllap kabul eden ýemesini hem roliklerini halktan gelen kömek. Halkyň edýän emesi kömegi. Türkmen halkymyzyň edýän humanitar kömegi Türk dogullamyza diýip aýtdy. Bir näçe çykyşlar bar ana dura. Şo ýerde ýeke ýerde Türkmenistanyň prezidenti ýa atasy ýa ýene biri şuňa gatanjy bar ýa goşandy bar diýip ýekece söz agdyndan çykmady şo gyýdy. Näme üçin ikilenji ýa üçlenji gün şondan soňra bir alyp näme diýýärler? Ýankyny çykarýarlar orta ene o gyýdaýdy sag bolsun ýa biziň diýär. Näme arkadaky serdarymyzyň eden kömegi diýip aýdyp otyrar. Ine şoň ýol başçylygyna, şoň görkezmete sadyny ine şu zatlar ýygnaldy diýär. Ýok, beýle däle. Ýurtdaşlar, ol halkyň ýygnan ýa jemlän puly ýa eden kömegi. Halkyň adyndan gitdi şol kömek. Nira baranam bolsa, näme paýlananam bolsa, biz onu göremdik. Ýygnanan haritler kime berildi, näme edildi? Men sebäp näme üçin şu zatlary dilime getirýän? Men birinji gün işlemek, insan perwerlik kömek bilen, ýa humanitar kömek bilen. Edilmeli iş tertibi var da, ine halktan sizden ýygnaly pul, ýa harit şu zatlary jemlep, alıp gidip yerine goşurýan, şo taýda da sen surat alýan, filme düşürýän, gol çökdirýän. Son eger satyn alyn bolsaň, şu zatlar halktan gelen pulu harit satyn alyn bolsaň, şo satyn alan haritlary bar da sähram. Ya da şo öz magazyn, şolun çekleri bolmaly. Ine son şo çekleri halka hödürleýän öz saýtynda. Ine şunça pul ýygnaly, şunça da harit alynny, ine bahalary şu haridem ertilip hana şo ýerde şol adamlara paýlany ine de alan adamlar. Şol adamlaryň ýüz keşi bolmaly. Eger ýüzüni görkezmese de ýüzüne maska goýup, galan eline şol alan humanitar kömegi görkezip bolýar. Ya nahar paýladyk diýe bolan ýerinde ynanýan, ýöne näçe adama nahar paýlany? 5 adamam, 10 adamam, 50 adamam, 100 adamam, 1000 adamam. Näçe pul harçlandy? Han hasabat. Han satyn alynan etiň mukdary, tüwüň mukdary, çaýyň mukdary, ýene näme? Han bizatlar. Bir insan perwerlik ol halk getirip sana ynanyp berdi. Häzir sana ynanyp berdi halk şonu. Şunu sen erejeletip ullaryny ertmeli ýerine ertip biziň adymyzdan paýlap berdiler. Her bir türkmen şu taýdan İstanbuldan gidip ýanky bir Kahraman Maraşdy paýlap bilen işi bar, ýagdaýy bar. Şonuň üçin sana ynanylar şu wezipäni ýa şu borjy. Dilinde aýtdyň men o dünýä bu dünýä size ýa hiç kime bergili bolasam gelen atyp. Sen eýän bergili, sen eýän borçly. Haýsy ulan bilen eşdiýän bolsa. Sen ikilik etdiň. Şu sana kömek diýip ugradan adamlar hökümetiň adyndan gelip beren öz adyndan, öz maşgalasyny. Kim adyny ýazdyryp gitdi? Kim asla adyny ýazdyrman, özüň diliň bilen aýtdyň kim $1000 kömek etdi, kim 2000 ýa 5000, men bilemem. Indi sen ol adamlaryň howpa goýdyň da.
Hökümete gereği sol, bilecek bolýar. Kim kömek etdi şol halka, Türk halkyna? Ha, demek şu Türk halkı kömek ediyen adamlar bar bolsa, erti öz halkyna, Türkmen halkyna gezek geleni 2, 3, 10 kömek ederlerdi. Ol hakykatdan hem şeýle. Etjegim görünüp dur şol adamyň. Ýöne olarda mümkinçilik ýok şu öz halkyna kömek etme. Şonuň üçin ýaşap oturan döwletine, ýurduny emele gelen kynçylykly, betbagyçylykly ýagdaýda öz elden gelen halal zähmetinden hani goşandyny goşdy. Sen malsagy onu alyp ene Gurban Gulyň we onuň oglunyň ernine ýa syrtyna çyrşadyň. Ene sen iki dünýä jogapkar. Wagt gelir geçer ýurt düzeler, täze Türkmenistan gurulur, onda sen şonu halkyň öňüne çykyp jogap bermeli bolsun. Näme etdiň? Näme etdiň? Kim etdirdi? Sen ol pul ýygnan bolup, harit ýygnan bolup, sen sana şol ak görekden kömek diýip getiren adamlary howpa goýdun. Görkezip oturdun elinde 5-6 tane list familya ýazyldy. Ene şol listler nerede? İlçhana goşurdun. Ya nerede? Ene ol adamlar özüni nähil duýmaly? Ýurda gaýdyp barsa, ya gitjek bolsa, pasport aljak bolsa, ya çalışjak bolsa, ya uzaltjak bolsa, sen şo zatlaryň pikirini etdiňmi? Ýa-da öňe durmuşyň diýip ýaşap oturdun. Hawa maňa uğratdylar, aýna aýtdylar, o gyzyň ene o ýerde hökümete hyzmat edýän ol aýdymçylarmy, sadanlarmy, bir topar şuluhalarmy şola bilen dowatlygy bar, gatnaşygy bar, boýdoşlygy bar diýip. Hawa ha bolsun, men o zatlaryň işim ýok. Ýöne sen boyun aldyň. Ene halkyň öňünde halkdan gelen kömegi şu ejer çekip oturan beýle halka goşurmagy. Sen araç hökmüni, diplomat hökmüni etdiňmi şol işi? Ýok. Ýok. Enne sen diňe günahkar däl, sen onu jenayetkar bolýan şol işler üçin. Täp sana ynanyp getirdiler halk. Şo kömegi. Sen bolsa olaň eden kömegini Allahyň da ene Serdar Berdimuhammedow bahşetdim. Ene şol etdi diýip. Hani eden kömeg? Aýdynly, Serdar näme etdi şo günler? Näme üçin sesiň çykaraň? Ene ýene şu ýagdaý bilen baglanyşykly ýene bir mesele bar. Ene şo gyzyň hökümet bilen baglanyşyklygy düşünükillä. Ene soň gördüm men, hawa şo çykyşlaryň biriniň ideýanyny ol Türkmenistanyň hajy bolup, o toýda bu toýda diktorlyk edip, ýatamadaçylyk edip beren mergen bar. Ýanky Ana Muhammedow. Hajadyny götürüp beren. Haja edip gelip men hajy diýip. Indi men sana ýüzlenmekçi bolýan hajy. Goşadyrnyk üçin näki. O gidip gelen men üçin ol parky ýok. O Mekka gidip gelmeňiň öz borcu bar, bergisi bar, parzy bar. Şen berjaý edilmeli işleri bar. Sen şolaň hiç birinden berjaý ediňi. İlkinji zaty näme? Berjaý edilmeli. Lewdi halallyk. Sende şo ýok, mergen. Onun üçin galan zatyň boş. Şo lewdi halal bolmasyn. Näme hajy sesen? Men aýdyrdım bolýany, halkyň öňüne dilim poklap oturmaýyn. Sen näme o taýda çykyş edip, ay ine biz kömek etjek, näme etjek, bize bir Gurbamyzyň adynyň hawa şol Türkdäki dogurlarymyz ejer çekip ýatyr, nira uğratjagymyz bilen zat bize bir adres zat beraýsan diýip o taýda şumjuran bolýan ekranda. Bu näme oýun, näme artistizmi ol? Sen kömek etjek bolsaň ilkinji nowatda sen öz halkyňa kömek et. Sen Türkmenistany tersine aýlanyp çykýan her bir ýerde nohurda da sen, Gızlarbatda da sen, Baherdende de sen, Kowatada da, Arçymanda da, nerede bir ýerde gözel yer bar bolsa sen şo taýlaryny aýlanyp Türkmenistan tersine aýlanyp beren adam. Näme ýolda ýyzda görmediňmi? Halkyň durmuşyny, ýa halkyň çağasynyň durmuşyny. Ejer çekip aç ýaşap beren maşgallary. Ya Türkdäki watandan jyda düşen 1.600.000 goly adam göremeksin. Ha? Ya şolaryň ýoluny ýapyp goýan haramzadalara sen hyzmat edeňäkmi? Näme üçin ýer titräň gün baryp şolardan talap etmedik? Biz kömek etjek bolýar, sen bize ursat ber ýa päsel berme, bizden Staýdan bir fond açýatsa, uğra diýär Türkiýe. Ya özüm ertip geljek. Samalyoda ýükle. Ha, gaýratyň ýokmy şu zatlar diýmäge.
Onu näme otaydy yorgonyň aşagyny pasyrdaýan ýalyp gürleýän otaydy biz kömek etjek we nädip ugratjagymyz bilemmi? Hey, mergen, aýdan diýeniň hüsürde kadyň bar bolsa, hana Aşgabatdan 100 kilometr aňryk çykkany Bäherdeniň bazaryny ol 10 kıyaslıca teleski çekläp beren çağıly we gün gözarany geçirmek üçin ya ötürmek üçin barşolary paýlap ber. Gaýratyň bar bolsa. Ýogsa men bu taýda agyz dolup o ekrana çykyp o şumjaranmak sen kim alajak bolýan? Haýsy birine sen kömek etdiň? Yine de sen hacı diýen bolýar. Ah sen hacı bolsun bilen. Siz ýal hacılar näme etmeligini men bilýän. Entek ýurda baraly. Şonu çekersiňiz jedanyny. Maňa da ýetirmediler, halk berersiň jedanyny. Siziň edip oturan işiniz şol emme şu türmede urup benjip oturan jellat naziratyr we şolardan müňesi agyrdyr siziň edýän jenaýatyň. Näme üçin? Siz hökümetiň şol ogry hökümetiň jenaýatkar hökümetiň ýa özüň hökümet diýip atlandyrýan ýa-ni terrorist toparyň ilkinji diregi fundamentidir. Şo ýa-ni aýdy maýdan bol, goşu goşan bol, tan soýnan bol, şan şöhradyna şolar ýa taqdim eden bol, 5 aýlyk sowgady üçin, şa sowgady diýen bol, siziň şaňyz padşahyňyz bilen bilelikde siziň piriňiz käbä gabalaryna ýakyn wagt. Şonu bilip goý mergen. Men saňa aýdym, sen üstüň bilen beýleki haramzadalaryny ýetirdigim bolsun. Siz hiç açan halk bilen bile bolmarsyňyz. Siz ýöne halkyň gözüne çöp atyp, ýok zady bar edip görkezýän hamany asmanymyzdyr, gülýal durmuşymyz bar, sag bolsun, şa sowgady üçin. O size sümkoklanýan iýen omaşasynyň galanlysyny okbersiň, şonu garwap tutup ýetişirildiňizde oň beren sowgady diýip kabul edýän. Boluberin, ýöne türkmen halky siz bilen balanşyk ýeri ýokdur. Bolmaz inşallah. Ol sen ol Mekke'ye gidip geldin, hacı bolun. Ýok, siz hemmeňiz şol Gurbanyňly ogly beýleki, hemmeňiz kellesi, sellesi. Şu Mekke'ye gidip gelir, hemmeňiz Mekke'ni keramatly ojo pohlak gaýtdyňyz. Ine men size aýdym. Pohlak gaýtdyňyz. Men ki ýalan bolsa Allah Taala şu taýda alaýdym men takkajanymy. Şeňmi? Siz ynanmaýan zadyňyzy özüňiziň ýüregiňizde, kalbyňyzda ýok zady şu halka göz üçin gidip şu taýda men hacı bolup geldim diýip özüňize gorunç kagy şol size düşýän şol hökümete hyzmat etmek üçin ýa-da köne dil bilen aýsak ýa-da deputatlarda mandat bolurdy. Korçka şolar ýaly. Ene baran ýerine muňa bilet ýazyp bermeli, mugut geçmeli, ýa pulsuz uçmaly, ýa beýnowat baryp almaly. Baran kapısyny başaryp salamlaşýaly. Deputatın korçka bar şolar. Ine teze şol Mekke'ye gidip gelmek şol korçka. Hemmeň. Siz Hudaýynyň ýany adam däl. Absolut. Ýani şonu boyna alasyňyz gelenakdy. Siz tersine şol Hudaýynyň ýany adamlary basyp türmede saklap otursun. Sakkal goýup berdiňiz, murt goýup berdiňiz, ýa başgaçara Hudaýa çokunýanyz ýa-da ınan ýanyz näme? Kim siziň ne işiniz? Halk bilen. İslese okar, islemese okama. Siziň ne işiniz? Siz kim? Halka görkezme berer ýaly. Ya halkyň depesine galgap oturur ýaly. Siz kim diýilen sorag bar. Her birine şolar ýaly. Harp bilen ýazylan. Jogap bermeli günüňiz goraýlak geldi. Ene hormatly ýurtdaşlar, Gysga çaýsam mene şol 6-njy fevral tragediýasy bilen baglanşykly siz bilen paýlaşyp pikirlenşidi. Başlan birak emosiýaly urlanan bolsam, ýöne ýantur aňyrda şu zatlar. Ýöne sizden ýene bir gezek etjek haýşy mesatanam. Şu Aşgabatda ýaşaýan halkymyzdan. Mümkin adar bollugy näçe çalt ýurduňyz şu taýdan üýtgeseňiz, şonçu özüňize, çağalyňyza, gelecegiňize bähritli bar. Şonu aýdaýyn. Bolýa watandaşlar sag oturuň, saglykda görşeliň, indiki gepleşikleri çelim, mäňiziň öňünde sağlyk.